Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we Döwlet departamentiniň arasynda 22-nji ýylda gepleşik geçirildi. Türkmenistanyň resmi habaryna görä Amerikan tarapynyň initsiativasy boýunça geçirilen bu telefon söhbetdeşliginde ýakyn günde ordaky ýagdaý gozgalypdyr we insanperwer häsiýetli meseleleri çözmek boýunça pikir alışylypdyr. Goňşy Iranyň ýadro obýektlerine Israil tarapyndan zarba urulyp, Iranyň Israila raket atýarka Türkmenistanyň iratynyň arasynda howatyrlanmalar güýçlenýär. Türkmenistanyň we Birleşen Ştatlaryň Daşary işler ministrlikleri derejesinde 22-nji ýylda geçirilen telefon gepleşiginde Daşary işler ministri Reşit Meryadow we Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň birinji orunbasary Christopher Landau hususan da ýakyn günde ortaýetindäki häzirki ýagdaý we bu urda insanperwer häsiýetli birnäçe meseleleri çözmek boýunça pikir alışdylar diýip Türkmen tarapynyň habarynda aýdylýar. Daşary işler ministrliginiň bu beýanatyna görä Türkmenistan ýakyn günde ordaky häzirki ýagdaýy diplomatik serişdeleriň we usullaryň iň giň toplumyny ulanmak arkaly çözmäge gatnaşmaga taýýardygyny beýan edipdir. Israiliň Irandaky ýadro obýektlerini ýok etmek boýunça amala aşyrýan hüjümleriniň we Iranyň Israila raket atmagynyň dowam edýän döwrüne gabat gelen bu gepleşikler daşary ýurt raýatlarynyň Irany köpçülikligiň terk edýän wagtynda geçirilýär. Türkmenistanyň Iran bilen 1148 kilometrlik ululuk umumy serhedi bar. Dünýäniň 50 goly döwleti Irandan çykýan öz raýatlarynyň Türkmenistanyň üstünden geçmegi üçin ýardam sorap Türkmenistana ýüz tutupdyr. Bu arada Daşary işler ministrliginiň 21-nji ýylda çap eden resmi beýanatynda aýdyldy. Şol bir maglumatda Türkmenistanyň barlyk goý beriş nokatlarynyň giýje gündiýiň dowamında işleýänligi we olardan jemi 2000den gowrak adamyň geçenligi aýdylýar. Olaryň arasynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň, Ortaýadan Koreýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriň, Saudy Arabistanyň, Amanyň, Bahreýniň, Kataryň, Kuweytiň, Germaniýanyň, Şweýçariýanyň, Daniýanyň, Beýik Britaniýanyň raýatlary bar diýilýär. Mundan öň 16-njy ýylda Türkmenistan öz barlyk geçiş nokatlary arkaly 120 daşary ýurtlygynyň Türkmenistanyň döwlet serhedinden geçenligini, olaryň Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň we Rumyniýanyň raýatlarydygy habar berilipdi. 20-nji ýylda Washington Post gazetinde çap bolan maglumatda Iran bilen uly serhedi bolan Türkmenistanyň Birleşen Ştatlaryň raýatlarynyň bu ýurda girmek üçin Aşgabatdaky Amerikan ilçihanasynyň 100den gowrak haýyşyny tasdiklamanyny habar berildi we ýüzlerçe Amerikan raýatynyň zarbalardan soň Irany terk edenligi bellenip, ilçihananyň Amerikan raýatlaryna Irany terk etmek üçin başga ýurtlary saýlamagy maslahat berenligi aýdyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 22-nji ýylda çap eden maglumatynda şol gün telefon arkaly geçirilen Türkmen-Amerikan gepleşiklerinde bu meseleniň gozgalmanlygy agzalmady. Maglumatda ýurdun ury ýer geçirgelerini we Aşgabatyň halkara aeroportuna ulanmak bilen daşary ýurt raýatlarynyň bökdönüşsiz geçmegi üçin zerur çärelerin görülýänligi aýdyldy. Iran bilen uzunlygy 1000 kilometrden gowrak terhedi bolan Türkmenistana garanda bu ýurt bilen terhetleşýän beýleki ýurtlar daşary ýurt raýatlarynyň çykmagy üçin esasy ýol bolup hyzmat edýär. Müňlerçe adam Türkiýe, Azerbaýjan we Ermenistan üstü bilen Irany terk edýär. Reuters agentligi onlarça ýurdun öz raýatlaryny Irandan evakuasiýa etmegine degişli 20-nji ýylda çap eden sanlarynda Gün Orta Koreýanyň 32 raýatyny Türkmenistanyň üstünden evakuasiýa edenligi aýdylýar. Maglumatda beýleki onlarça ýurdun öz raýatlaryny Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstünden geçirenligi bellenýär. Bu aralykda Türkmenistanyň özünde goňşy Irandaky ýagdaýlar ila arasynda aladalanma döredýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň ýakyn günde ordaky ýagdaýa aladalanma bildiriji beýanat çap etmek bilen çäklenmegi we döwlet mediasynyň sebitdäki zarbalar barada dymmagy ilatda howatyrlanma döredýär. Türkmenistanyň serheti ýaka sebitlerinde Iranyň üstünden raketalaryň uçýanlygy görünýär, adamlar aladalanýar we gorkýar diýip Azatlyň Balkandaky çeşmeleri habar berdi. Biziň sebitimizden Irana atylýan raketalar görünýär. Esasan çağlarymyz ol näme diýip soraýar. Biz çağlara ol samalyot, uçur diýip aldamakçy bolýarys. Biz çağlary gorkuzmak islemeýäris. Häzir tütänleýin ol atylýan raketalaryň bir bölegi biziň üstümizden gaçsa da muny hiç ýerde aýtmazlar. Hemise bolşýaly halkdan gizlärler. Dip Esengol etrabynyň ýaşaýjylarynyň biri aýdýar. 15-nji ýylda Israil Iranyň Türkmenistan bilen terhedine goly ýerleşýän Meşhed şäherine zarba urdy. Meşhed Israilden takminan 2300 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Emma Türkmenistan bilen terhede 50 kilometr çemete ýaşgabada bolsa 280 kilometr ýakyn ýerleşýär.
Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Esengulynyň ýaşaýjylary yerli ilatyň goňşy Irandaky ýagdaýlar barada internetdäki maglumatlardan habarly bolýandygyny we üns bilen sinedýändigini belliýärler. Çerekeniň ýaşaýjylary öz ýaşaýan yerlerinden goňşy ýurtdaky ýagdaýy görse bolýandygyny aýdýarlar. Çeleken häzirki hazır säherçisi Irana has ýakyn bolan soň atylan bombalary görmek bolýar. İň erwedi partlama sesleri hem eşidilýär. Diýip yerli ýaşaýjy aýdýar. Azatlyň habarçylary Serket ýaka sebetleriň ýaşaýjylary şol sanda çelekenliler we hatda Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjylary öýlerini taşlap ýurdun başga böleklerine göçüp başladylar diýerler. Hazar şäheriniň we Türkmenbaşy şäheriniň maddi ýagdaýy bolan ilaty öz ýaşaýan ýerlerinden wagtlaýyn göçüp başladylar. Adamlar panikada, gowluk bilen gutarmaz diýerler. Şol sebäpli Demirgazyk we Günnogor welaýatlary göçerler. Awada tas boşap galdy. Ähli mihmanlar gitdiler öýlerine. Diýip Balkanly Çeşme 23-nji ýunda gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary we çeşmeleri paýtagtyň mihmanhanalarynyň doludygyny, daşary ýurtlularyň hem köpdigini belliýärler. Soňky günlerde sosial mediada Türkmenistanyň Eýrana ola ýerleşýän ilatly ýerlerinde düşürilen logaýdylýan videolar çap bolýar. Asmanda raketalara meňdeş obyektleriň atylandygyny görkezýän videolarda raketa atyldy diýilýän sesler eşidilýär. Türkmen häkimetleriniň bu ýagdaýa reaksiýasy öňden bäri bolşýaly ilaty internetdäki maglumatlar üçin ýydarlamakdan ibarat boldy. TikTok'ta videolar paylaşan raýatlar Eýrana atylýan bomba tesbirler üçin MHM tarapyndan soraga çekilýär. Güç edaralary video paylaşanlary halk arasynda panika döretmekde günälýär. Diýip Çeşme aýtdy. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä şeýlede häkimetler ilatyň dowly düşmezligi üçin adamlary köşeşdirmek maksady bilen daşary ýurt telekanallaryny görmezligi maslahat berýärler we daşary ýurt telekanallaryny petikleýärler. İranyň paýtagty Tehranyň bir näçe tebitinde güýçli partlamalar boldy. Bu aralykda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Eýranda hökümetiň agdarylmagyny goldap biljekdigini ýaňytdy. Ýogsa mundan öň Trump administrasiýasynyň agdalary soňky hüjümleriň rejimi ütgetmegi maksat edilmeýändigini tapdylar. 23-nji iýunda Israýlyň harby howa güýçleri Tehranda harby nisanalary gönükdirilen täze zarbalaryň başlandygyny eglan etdi. Saýatlar güýçli partlamalar barada maglumat berýärler. Israýlyň harby howa güýçleriniň ýaýradan beýanatynda Tehrandaky harby detgalara garşy bir näçe zarba amala aşyrylandygy aýdylýar. Emma bularyň netijeleri we zeperleriň derejesi barada anyk maglumat berilmedi. Sol bir wagtda Eýranyň döwlet telewizionyasy Amerikanyň geçen hepdäniň aýagynda amala aşyran hüjümleriniň esasy nisanalarynyň biri bolan dagyň asagynda ýerleşýän Fordo ýadra detgasyna gaýtadan zarba urulandygyny ma'lum etdi. Israil mitbuğutu atlandırılmadık çeşmelere salgılanyp zarabalaryň Fordo detgasyna barýan ýollary gönükdirilendigini, detganyň özüne gönünden göni urulmandygyny ma'lum etdi. Eýran hem 23-nji iýunyň ir saatlarynda Israila garşy täze howa zarabalaryny amala asyrdy. Trump şol gün iri bilen beren beýanatynda Amerikanyň zarbalarynyň Eýranyň itaati ýadra detgalaryna äpet möçberde ziýan ýetirendigini, zarbalaryň netijelerini ýeri bilen ýygtan etmek diýip häsiýetlendirip boljakdygyny aýtdy. Trump Truth Social platformasynda rejimi ütgetmek diýen sözü ulanmak siýasy taýdan dogry däl. Ýöne häzirki rejim Eýrany täzeden beýik döwlete öwürmäge ukyply däl bolsa, onda näme üçin rejim çalsygy bolmaly däl diýip ýazgy galdyrdy. Atom energiýasy boýunça halkara agentlik 23-nji iýunda beren beýanatynda Amerikanyň merkezi Eýranda dagyň içinde gurulan uran balystyrmak boýunça Fordo detgasyna uran uly derejede ziýan ýetiren bolmagynyň ähtimaldygyny aýtdy. Şu beýanatdan bir näçe saat öň Amerikanyň vice-prezidenti J.D. Vance, döwlet sekretary Marco Rubio we gorunmak sekretary Pete Hegseth ýaly ýokary derejeleri resmiler metbugaty beren interwýularynda Amerikanyň 21-nji iýundaky zarbalarynyň maksadynyň Eýranyň häkimetini çalysmak däldi, Eýranyň ýadra obyektlerine garşy gönükdirilen gepleşiklere ýol açmak maksady bilen ýerine ýetirilen operasiýadygyny ma'lum edipdiler. Pete Hegseth metbuat ýygnygynda
Amerikanyň zarbalarynyň Iranyň harbalaryna ýa-da ilatyna gönükdirilmän diňe ýurdun ýadra maksatlaryna garşy ýokary tahqiqlykly operasiýadygyny aýtdy we bu missy rejim çalysmak bilen baglanyşykly däl we hiç haçan seýle bolmandy diýip bellidi. Prezident Trump paraxçylyk dileýär we Iran sol ýoly taýlamaly diýip hekse daýtdy. Seýledi ol bu ýerde gepleşik arkaly çözüt gazanmak derur diýip nykdy. Trump'ın Respublikan Partiýasynyň käbir agzalary sol sanda täsirli senator Ted Cruz hem Amerikanyň zarbalaryndan öň Irandaky rejimiň çalysmagy goldap çykys edipdi. Ol rejimiň ýykylyp bilmegi üçin biz ýokary derejede basys we ykdysady sanksiýalary ulanmaly diýip aýdypdy. 20-nji iýunda Amerikanyň resmiýetleri Tehrany hepde soňa amala aşyrylan howa zarbalaryna jogap bermezlik barada duýdurdylar. Ýagdaýyň dartgynlaşmagy sebäpli Amerika dünýä boýunça daşary ýurtlarda ýaşaýan raýatlaryny teretap bolmagy çagyrýan teýrek duýdurusy çap etdi. Iran gepleşikleri dolanmak barada edilen çağırşylary reddedip öz gorunuş hukugyny nykdy we Amerikanyň bu hereketleriniň üren howply netijelere getirmeginiň jogapkärçylygyny Washingtonyň üstüne atdy we diplomatik çözüdüň diňe Iranyň öz jogabyny bereninden soň mümkin boljakdygyny aýtdy. 23-nji iýunda Iranyň daşary işleri ministri Russiýanyň ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşuşmak üçin Moskwa tapar edýär. Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bolsa Iranyň balistik raketa we ýadro howpuny ýok etmek boýunça bir hepdeden gowrak wagt bäri dowam edýän howa zarbalarynyň çäginde Israýlyň öz maksatlaryna üren ýakynlaşandygyny ma'lum etdi. Howanyň aşa gylmagynyň arasynda ow huzurlugyny işi güýjüniň we ferişdeleriň ýiti ýetmezçilik etmegi bilen Türkmenistana çolan çekirtgeleriň köpelmegi hemde ýaýraglaryny giňeltmegi dowam edýär. Azatlyk bilen gürleşen hünärmen geleňsizligiň ýurdun ösümlik dünýäsine howp salýanlygyny öňe sürdi. Toylarda, hudaý ýollarda atarlan gadanlaryň başyndaky adamlar inni ilatyň çekirtgel çorwa iýmeginiň hem daş därligini aýdýarlar. Azatlygyň habarçylary çekirtgeleriň diňe ekinleri, göwgeri oturan baglary gemrip oňmaýanlygyny, öýlerini, awtologlarynyň içinde oturan adamlar hem gaty biýmada edýänligini habar berýärler. Habarçylarymyz çekirtge migrasiýasynyň sebitleriň käbir ýerlerine biraz azlygyny, ýöne köp ýerde howply derejede köpelýänligini we öýre meýdanlaryny barha giňeldýänligini aýdýarlar. Ýurdun dürli sebitlerinden şol sanyna Balkan vilayatynyň Altynköl etrafyndan gelip gowşan suratlar çekirtge sanynyň gaty çalp köpelýänligini tasdik edýär. Aýrarlykda gürleşen daýhanlar häkimiýetleriň çekirtge garşy göreşe el salganlyklaryny, ýagny hiç bir iş etmeýänliklaryny aýdýarlar. Çekirtge gitdigiçe köpelýär. Käbir ýerlerde barmak basmagy boş yer tapyp bolmaýar. Bu ýagdaý süýül Türkmenistanda hasylyň bolmajagyny aňladýar. Galla hasylynyň meýdanda ýygnalman galan bölegi çekirtgelere sam bolýar. Yetişip gelýän gowwaçylary hem çekirtge iýýär. Dip Azatlygyň söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä hökümetiň biýagir siýasaty netijesinde Türkmenistanyň ilatyna alyk getmezçiligi howpa banýar. Teleýaýlymlarda boş gurrun edip bol hasyl alyndy diýip halky arlanyň bilen näçeken halgo diýeniň bilen halkyň agzy süýjäni ok. Çekirtgeleriň barha köpelýän wagty Türkmenistanyň Saudi Arabistanyna giden adamlaryň haj ziyaratlaryny berja edip ýerine dolanyp gelýän günlerine gawat geldi. Täze hajlaryň maşgalalary adat boýunça Hudaý ýol edip ziýaratyň kabul bolsun diýip geljek adamlar üçin nahara tarýarlar. Hojalyklaryň howlusunda daşardaky gadanlarda bişirilýän nahara duz beýleki atmak ýa kepkir bilen garmak üçin gadanyň gapagyny galdyrmak aşpezler üçin uly alada boldy. Diýip Gallarwatlaşpez habarçymyda çekirtge gurrunlarynyň soňunyň hökümetden nägilelige geçýänligini aýtdy. Gadanyň daşynda uçup ýören ondan oňa bökýän çekirtge gatyken, olar gapagy çala galdyran badyňa gadana düşüp töwerekden seredip duran adamlaryň işdätini kesýär. Hytaýda çekirtkeden taýýarlanan nahar barmyş diýerdiler welin bizde de indi çekirtkeli çorwa iýmeli boljak diýip gülýänem bar. Bu bolýan ýagdaýa
hökümet düýbünden çäre görenok, görjek bollanok, çekirtge ekin meýdanlarynaky ekini geljek hasyly ýok etdi. Hökümetden hereket ýok. Adamlar çekirtkeli çorwa iýmeli bolýar. Ýöne çekirtge garşy hiç il göreş alınıp barylmaýar. Çekirtkanyň özüne insap bersin diýip Hudaý ýola ýygnanan adamlar özara gurrun edýärler. Goňşy ýurtlaryň medeniýeti çekirtge migrasiýasynyň ekinleri alyk üçünçiligini salyan howpy aradaky habarlary häkimetleriň görýän çärelerini günübirin habar berýärler. Emma türkmen medeniýeti diňe gazanlyň diýilýän üstünlikleri wepaly bolmagyny dowam etdirýär. Ýylar arasyndaky çekirtge aladasynyň barha güýçlenýän wagty türkmen medeniýeti ýurdun garlaçy daýhanlarynyň 1 milyon tonnadan gowrak buğday hasylyny ýygnanlygyny habar berdi. Synçylar hökümetiň ýylatyň ýüzbeýiz bolýan meseleleri barada dym propagandany, dawaraly çäreleri güýçlendirmegini netijesiz dolanýardan gelip çykýan çäresizlik hasaplaýarlar. Edil her ýagdaý barda aýdylanlar bolsa, sebäpleri çekirtge howpuna garşy göreşmek üçin zerur serişdeler berilmeýär. Zähmet migrasiýasy sebäpli o huzuruna zerur bolan adam güýjüniň ýetmezçiligi goşmaça kynçylyklar döredýär. Türkmen hökümeti bu siýasatyny mundan beýlekim dowam etdirse, halky açlyk belasyna duçar etmegi ören bolup biljek zat, iş orunlaryny açyp eklenç mümkinçiliklerini köpeltmeň ýerine adamlaryň eklenç üçin köpçüliklerini ýurduny terk etmegine biperway garady. Çuňlaşan meselelerini görmezçiligi salynmagy netijesinde ıslyk howanyň aralaşmagy bilen hökümet emeldarlary ýylaty owa adamlaryny ziýany möjüklere garşy görüşde bir ýere jemlemäge we gönükdirmäge bolan ukybyny ýitirdi. Dip anonimlik şertinde gurulşan o hojalyk hünärmen aýtdy. Şu aralykda 22-nji ýylyna ahally Nowruz ýaýlasyna 2013-nji ýyldan bäri giňden bellenýän medeniýet hepdeliginiň ullan tutulan açylış dawarasy boldy. Synçylar bu hil dawaraly çäreleri uly döwlet serişdeleriniň garşylanýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk ol serişdeler barada maglumat alyp bilmeýär. Türkmenistan maglumat üçin aýdylsa, hökümet borçnamalary esasynda ekin daýhanlaryň tebii hadiseler. Şol sanyny çekirtge bilasy çeken ziýanlar üçin öwel puluny kompensasiýa tölemeýär.